aýyplaýar adatlyk radiosu. Salam gaderli dinleyijiler. Pragadaky studiyada siziň bilen men Sahra. Şuň 2014-nji ýylyň 19-njy noýabry hepdeniň çarşenbe güni. Şuň Habarlar gündeligi programmamyzyň esasy böleginde. Russiýa gatnaşyklaryň deňagramly bolmalydygyny aýdyp Ukrain krizisi babatynda Günbatary aýyplaýar. Orsiýetiň parlamentiniň aşaky öňünde 19-njy noýabr deden çykyşynda Lavrov Demirgazyk Owganystanyň Jowuzjan welaýat polisiýasynyň başlygy serhetden Türkmenistana 40 kilogram geroini geçirmäge synanyşan raýatyň tussag edilendigini aýdýar. Awganystanda neşe önümniň geçen ýyllara garanda bu ýyl has Aşgabadyň medisina haritlaryny satýan dükanlarynda stomatologiýa enjamlarynyň köp görnüşleriniň gutaranyny habar berilýär. Bu dükanlaryň käýerlerinde ýürütülen stomatologik haritlardan diňe Liwaf welaýatynyň täze açylan uly bazaryny bolsa aljylaryň azdygy aýdylýar. Şäher merkezinden bu ýere gelmek üçin 20 kilometre golay ýol geçmeli. Gepleşigimizde şu beýlik maglumatlar eşitdirmäge synanyşan, emma Habarlar gündeligi programmamyzyň esasy bölegine geçmezden öň günüň täzelikleri bilen tanyş boluň. Russiýa Ukrainadaky konflikt bilen baglanşykly Birleşen Ştatlary we Ýewropa bileşigini aýplady. Rus Daşary işleri ministri Sergey Lavrowyň sözlerine görä, Ukrainadaky konflikt Günbataryň egoistik, ýagny diňe öz bähwidini gözleýän giňelmek siýasatynyň önümidir. 19-njy noýabrda Russiýanyň parlamentiniň aşaky öňüne çykyş eden Lavrov, Günbatary uruş jinayetlerini, kanunsuzlygy we adam hukuklarynyň bozulmalaryny göz ýumýan Kiýewdäki uruş partiýasyny goldamagyň deregini iki taraplaryň kabul edip boljak ılalaşyk prosesini gollamalydyr diýdi. Lavrov Ukrainanyň hökümet güýçleri bilen ortspara separatistleriň arasyndaky ýaragly konfliktde Russiýanyň gatnaşygynyň bolanyny baradaky maglumatlary reddetdi. Aprel aýyndan bäri bu konfliktlerde uruşçulardan we paraha diýlatdan 4100-den gowrak adam helak boldy. Iran Kürt Awtonom Regionunyň medeniýet sözçüsi Irbil şäherindäki baş hökümet binasynyň golayna janydan geçen hüjümçiniň bombaly uly partladandygyny habar berýär. Medeniýet sözçüsi Hamza Hamidiň sözlerine görä, partlamada welaýatyň baş hökümet binasyna tarap gidýän esasy barlyk gödökçilik nokady nişan alınıpdyr. Ol bu barada şeýle görünýärdi. انفجرت السيارة أمام بناية محافظة أربيل قريب من نقطة التفتيش خارج البناية. Ulagly bomba Arbil hökümet binasynyň öňündäki barlyk gödökçilik nokadynyň golaýyna partladyldy. Partlamanyň netijesinde howpsuzlyk takçylarynyň we raýatlardan bir näçe adam helak boldy. 3 ýa-da 4 adamyň öldürilenini uçaklanýar. Emma wakada pida bolanlaryň sany barada takyk maglumat ýok diýip Hamza Hamidi belledi. Yerli medeniýet serişdelerine wakada azyndan 4 adamyň öleni habar berilýär. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry Iranyň ýadro programmasy barada ılalaşyk baglaşma kakdy. 24-nji noýabra bellänen soňky möhletiň öňü syrasyny Wena etjek saparyny ýa-da süýşürdi. Wenada halkara arıçylary Iranyň ýadro programmasy barada ılalaşygy gol goýmagy synanşýarlar. Resmiler geçen ýylyň noýabr aýynda ılalaşylan wagtlaryň ılalaşygy döretmek we 12 ýyl dowam eden gapma garşylygyň soňuna ýetmek üçin bir näçe aýdan bäri geçirilen gepleşiklerden soň Iran bilen Günbataryň iri ýurtlaryň arasynda möhüm tapawutlaryň saklanyp galýandygyny aýtdylar. Kerryniň Tehranyň ýadro hereketlerini jylawlamak hemde Birleşen Milletler Guramasy we Günbatar ýurtlary tarapyndan Irana garşy girdilen ykdysady sanksiýalary ýuwaş-ýuwaşdan kemeltmek baradaky ılalaşygyň baglaşylmagyna batyş etmek maksady bilen şu hepdeniň ortasynda Wena barmagyna garaşylýady. Pakistanda ağır namus öldürmeleri diýilip atlandyrılan wakada urulup ýenjilip öldürilen Pakistanly gowreli denanyň 4 sany doğanlaryndaşy ölüm jezasyna hökm edildi. Pakistanyň sudynyň resmisi wakada pida bolan Farzana Iqbalyň kakasynyň 2 erkek doğanyň we onuň öňkü adamsy diýilen adamyň Iqbaly kerpiç bilen ýenjip öldürmekde günäli tapylandygyny aýtdy. 25 ýaşyndaky Iqbalyň öldürilmegi Pakistanda denanlara garşy amallaşdyrylýan ýowuzluklar baradaky problemalara gaýtadan ünsü çekdi. Pakistanyň adam hukuklaryny goraýan komissiýasy 2013-nji ýylyň dowamında ýurtda ağır namus öldürmeleri diýilen wakalaryň 869 sanynyň hasaba alynanyny aýtdy.
Qazaqstanyň öňkü premier ministri Serik Ahmedow korrupsiýa aýplamalary bilen öý tutsaglygyna saklanýar. Qazaqstanyň korrupsiýa garşy döwlet gullugynyň 19-njy noýabrda beren maglumatyna görä, Ahmedowyň öý tutsaglygyna saklanylmagy ýurdun Karganda regionundaky birnäçe ýokary derejeli resmiýe garşy başladylan derňegler bilen ilteşiklidir. Bu waka barada köpçülüge jikmejik maglumat berilmedi. Asly Karganda regionundan 56 ýaşyndaky Ahmedow 2012-nji ýylyň sentýabr we 2014 ýylyň aprel aýy aralygynda premier ministr wezipesini ýerine ýetiripdi. 21-24 noýabrda Türkmenistanda Amerikanyň medeniýet günleri geçiriler. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistandaky ilçihanasynyň ýaýradan beýanatyna bu çäräniň çäni Türkmenistanyň birnäçe şäherlerinde köp türlü saz we tans çykyşlary, sungat sergileri hemde film görkezişleri geçiriler diýilýär. Maglumatda bu çäräniň Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistandaky ilçihanasy, Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi, Smithson Institutu we Amerikan Film Showcase guramasy tarapyndan bilelikde gurnolýanyny aýdylýar. Hormatly dinleýijiler, siz şu saýdyň käbir möhüm habarlaryny dinlediňiz. Saatlara kesmeden soň habarlar gündelik programmamyzyň esasy bölegine geçýäs. Hormatly dinleýijiler, ýa-ni habarlardan belläp geçişmede ýaly Russiýa Ukrainadaky konflikt bilen baglanyşykly Birleşen Ştatlary we Ýewropa Birleşigini aýplady. Rus Daşary işler ministri Sergey Lavrowyň aýtmagyna görä, Ukrainadaky konflikt Günbataryň egoistik, ýa-ni diňi öz bähwidini gözleýän giňelmek siýasatynyň önümidir. Bu barada kärdeşim gözeliň berjek giňişräk maglumatyny dinläliň. Russiýa Ukraina bilen baglylykda Birleşen Milletler Guramasynyň we Ýewropa Birleşiginiň üstüne hüjüme geçdi we Ukrainadaky konfliktiň Günbataryň 25 ýyllyk ekspansionizm, ýagny öz täsirini ýaýwanlandyrmak siýasaty bilen bagly hereketleriň netijesini aýtdy. Russiýanyň parlamentiniň aşaky öýünde 19-njy noýabrdan çykyşynda Lavrov Günbataryň Kiýewde uruş partiýasyny goldamagyň adam hukuklarynyň gödek depelenmegine, bir kanunçylyklara we uruş jenaýatçylyklaryna göz yummagyň ýerine iki tarapy çyňda kabul ederlikli ulalaşyklar prosesini goldamalydygyny aýtdy. Lavrov Ukrainanyň gündogorunda aprel aýyndan bäri 4100den gowrak adamyň ölümine sebäp bolan hökümet güýçleriniň we ortaýaçy separatistleriň arasyndaky konfliktde Russiýanyň gatnaşygyny ret edip Moskwanyň edýän çykyşlaryny gaýtalady. Ol konfliktiň Ukrainanyň içerki meselesidigini we Russiýa konfliktiň bir tarapy hökmünde görkezmek boýunça äkli synanyşyklaryň netijesizdigini we üstünlükli bolup bilmejegini belledi. Lavrov döwlet telewizionýasynda göne efirde görkezilen Döwlet Dumasynda eden bu çykyşynda Russiýetlileri Kremliň hak iş edýänligine ynandyrmaga çalışdy. Şeýlede ol Russiýanyň Ukrainanyň Lugansk we Donetsk regionlarynyň uly böleklerini eýlen separatistlere göne harby ýardym berýänligi barada Günbataryň edýän aýyplamalaryny ret etdi. Munyň öňü sirasynda ýurtda öz täsirini artdyrmak üçin Günbatara garşy sözleri we hereketleri ulanýan prezident Vladimir Putin Birleşen Ştatlar Russiýa özüne garaşly edip öz problemalaryny biziň hasabymyza çözjek bolýar diýdi. Lavrov hem Günbatara garşy garaýşlaryny nykdap, Russiýanyň we onuň köni partnýory Ýewropa Birleşiginiň arasynda hyzmatdaşlygy hiç hili alternatiwanyň ýokdugyny aýtdy. Emma Lavrov Russiýanyň Günbatary bilen gatnaşyklarynyň deň hukuklylyk esasynda bolmalydygyny belläp, prezident Vladimir Putiniň 2010-njy ýylda prezidentliginiň 3-nji möhletiniň başynda ketgilen daşary siýasatyna degişli maksatlaryny gaýtalady. Awgust aýynda Russiýa Ýewropa Birleşiginden we Birleşen Ştatlardan uly möçberli azyk önümleriniň importyny ýatyryp, Ukrainadaky krizis bilen baglylykda Günbataryň Russiýada garşy geriden sanksiýalaryna jogap berdi. Gündogor Ukrainadaky konflikt Russiýanyň hasyly territoriýalara gözegçilik etmek isleýän bolmagy barada onuň beýleki goňşularynyň arasynda hem aladalanmalary güýçlendirdi. Şeýlede Moskwanyň Günbatary bilen gatnaşyklaryny sowuk uruşdan soňky derejä çenli pete düşürdi. Gatnaşyklar Russiýanyň mart aýynda Krim ýarymadasyny Ukrainadan bölüp öz düzümine goşmagy netijesinde bozuldy. Munyň öňü sirasynda Ukrainanyň Moskwa tarapyndan goldanan prezidenti birnäçe aýlap dowam eden protestleriň ideýany ýurduny terk etdi. Protestçiler Ukrainanyň Ýewropa Birleşigi bilen syýasy we ykdysady ulalaşyklary baglaşmagyny talep edipdi. Kiýew we Günbatar Russiýa separatistlere ýardym bermek üçin Günbatar Ukraina ýarag we öz harbiýlerini iýermekde aýyplaýarlar.
Ukrainadaky syýasy krizisi bilen baglanyşykly tönkü täzelikleri kärdeşim gözellendiňlediňiz. Hormatly dinleýijiler, biz Ukrainada bolup geçen syýasy wakalar barada ýygyderli maglumatlary, makalary, video faýllary çap edýäs. Sypdyran maglumatlaryňyzy okap, video faýllary hem tomoşa etmek isleseňiz, size adathabar.com web sahypamyzda araşýas. Web sahypamyzda Türkmenistanyň garawum.info arkaly girip bilersiňiz. Azatlyk radiosunu indi tunein.com internet radio ulgama arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosunu dinlemäge çagyrýarys. Owganystanyň serhedinden Türkmenistana 40 kilogram geroini geçirmäge synanyşan raýatyň tussag edilenligi habar berilýär. Demirgazyk Owganystanyň Jowuzjan welaýat polisiýasynyň başlygynyň aýtmagyna görä, tussag edilen raýat mundan öň hem Türkmenistana onlar çekili neşe serişdesini geçirendigini boyun alypdyr. Bu barada Azatlyk radiosynyň Kaula habarçysy Şamerdan Gulum Radynyň berjek giňişräk maglumatyny dinläliň. Awganystanda neşe önümniň geçen ýyllara garanda bu ýyl has ýokary derejede artandygyny Birleşen Milletler Guramasynyň neşelere we halkara jenaýatçylaryna garşy görüş boýunça idarasy ma'lum etdi. Ýurtda göknar önümniň öňküden köpelendigini Awgan resmiýetleri hem boyun alýar. Awganystanyň içeri işler ministrliginiň neşelere garşy görüş boýunça idarasynyň başlygy Ahmedyň aýtmagyna görä neşe gaçakçylarynyň meşwerem artypdyr. Awgan neşetiniň uly bölегiniň goňşy ýurtlara gaçak edilýändigini bilermenler aýdýar. Awgan neşetiniň belli bir böleginiň Türkmenistana gaçak bolýandygy barada maglumat bar. Demirgazyk Owganystanyň Jowuzjan welaýatynyň polisiýasy dün 40 kileden gurak tirýegi Türkmenistana gaçak ýollar arkaly geçirmekçi bolan gaçakçyny ele salypdyr. Jowuzjan welaýatynyň polisiýa idarasynyň sözçüsi Abdulmennan Rawupynyň Azatlyk radiosyna aýdyşyna görä Saraça kysymly bir maşin saklanypdyr. Onuň içinden 46 kilo 500 gram tirek çykypdyr. Mümtaz adly gaçakçy neşe madasyny maşinyň ýangıç tankiniň içine ustatlyk bilen ýerleşdiripdir. Mümtaz bu neşe madasyny akene benderi arkaly Türkmenistana geçirmekçi eken. Ýöne gaçakçy tussag edildi. Ol barada derine geçirilýär diýip Rawupy aýtdy. Sınav saati 12 baja Saraçanın içige 46 kilo 500 gram teryak barakan içige. Mümtaz Türkmenistan intikal berdi şunu. Türkmenistan bilen Awganystanyň arasynda yüzlerçe kilometre uzap gitýän serhet bar. Mümtazyň öňüm 80-80 kileden 2 gedek Türkmenistana tirek eltip satandygy derine belli bolupdyr. Türkmenistana dürli ýollar arkaly Awganystanyň neşe madasynyň gaçak edilýändigini sözçi aýtdy. Ençeme neşe gaçakçysy tutsag edilipdir. Türkmenistana bolýan neşe gaçakçylarynyň öňüni almak üçin hem çäre görülýär. Tonnalap neşe madasy ele salyndy. Kana barajı hamra barajı çakdan yol tapıp ketedi. Şunda raporlar bar gap durus. Emma Türkmenistan bilen Awganystanyň arasynda uzun serhet bar. Biziň polisiýamyzyň we serhetçilerimiziň sany bolsa az. Şu sebäpden serhetde neşe kontrabandasynyň doly öňüni almak başartmaýar diýip Rawupy Azatlyk radiosyna aýtdy. Serhet bolsa postasy köp. Haýsy bir ýakany bir tussag. Unça polisam köpdir, amniyat bolsa 100 ýakam ýol bar. Türkmenistana neşe madasyny gaçak ýollar arkaly geçirmekçi bolan Mümtaz Demirgazyk Owganystanyň Baglan welaýatynyň ýaşaýjysy bolupdyr. Öz ýerinde öndüren tirýegini öňem Türkmenistana eltip satýandygyny Mümtaz Jowuzjan welaýatynyň polisiýasyna aýdypdyr. Şamerdan Gulum Rady, Kawuldan Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň Türkmenowan serhedinde bolup geçen wakalar barada taýýarlan öňkü maglumatlaryny okap öz tesirlerinizi galdyrmak isleseňiz, size azathabar.com web sahypamyzda syýahat etmäge çağırýas. Web sahypamyzda Türkmenistanyň ojok.org arkaly hem girip bilersiňiz. Hormatly radio dinleýijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saýtymyzdan hem dinläp bilersiňiz. Azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saýtymyzda derwede.net arkaly girip bilersiňiz.
Hormatly dinleyijiler, Habarlar günlük programmamyzda dowam etdirýäs. Aşgabadyň medisina haritlerini satýan dukanlarynda stomatologiýa enjamlarynyň köp görnüşleriniň gutaranyny habar berilýär. Bu ýagdaýyň netijesinde paýtagtly käbir diş lukmanlary diş üçin plasmasalar, keramika masalary ýaly haritler tapmakda bökdönçlükler bilen ýüzbeýiz bolýandyklaryny aýdýarlar. Aşgabatda habarçymyz Murat Urwanyň maglumaty. Paýtagtyň medisina haritlaryny satýan dukanlaryna ýa-ni 2 hepde mundan öň stomatologiýa enjamlarynyň we medikamentlarynyň köp görnüşleriniň gutaranyny şol dukanlaryň satjyjylary aýdýarlar. Bu dukanlaryň käbirleri ýürütýärler stomatologik haritlardan diňe stomatologik enjamlar galan bolsa, käbirlerini stomatologik haritlar düýgünden gutarypdyr. Masal üçin Temit dermanhanasynyň medisina enjamlary dukanyny stomatologiya medikamentlarynyň eýem 2 hepdeden bäri hiç haýsynyň ýokdugyny habar berdiler. Paýtagtyň derman hyzmat hususy kärhanasynyň lukmançylyk enjamlary dukanyna bolsa, bu haritlardan esasan stomatologik bor maşinlarynyň galanyny aýtdylar. Lukmançylyk enjamlaryny satýan Vladimir adly dukanyna hem ýagdaý tapawutly däl. Paýtagtly diş lukmanlaryny aýtmaklaryna görä häzir eýem diş üçin plasmasalar, keramika masalar ýaly haritlaryň gyçylygy duýulýar. Iň köp ulanýan plom bolama üçin seýişleri bolsa asla tapman kynlygyny käbir diş lukmanlary görürler. Paýtagtdaky lukmançylyk enjamlary dukanlarynyň satjyjylarynyň käbirler häzirki wagtda olar stomatologiya seýişlerini ýurda getiren hususy telekeşlerden ýöýte lisenziýany soralyp başlananyny. Şol sebäpli hem görürüňi diýen seýişleriň üçinçiliginde bökdönçlüğüň dörendigini aýtdylar. Häzirlikçe bu maglumaty beýleki garaşsyz we resmi çeşmeler arkaly tasdiklamak başartmady. Şol bir wagtyň özünde de ýurda stomatologik haritlar döwlet tarapyndan hem getirilmeýär. Özüne Ahmet Diptandan paýtagty diş lukmanyň aýtmagyna görä, diňe paýtagtdaky stomatologiya merkezi döwletiň himayaty bilen stomatologik enjamlar bilen üçin edilýär. Diş lukmanlarynyň käbirleri hünäri boýunça diş lukmany bolan Berdimuhammedowyň häkimet başyna gelmegi bilen ýurtda diş lukmançylygy bilen bagly gadagançylyklaryň ýerlendigini aýdýarlar. Ýatlak geçtik geçen ýylyň iýul aýyna paýtagtda hususy diş lukmanlarynyň işlerine gadagançylyk girilipdi. Käbir hususy diş lukmanlaryna jerime salynapdy. Diş lukmany Ähmediň görrüňinden çen tutsaň olaryň käbirleri salgy tölemekden boýun gaçlanlykda aýtlanıp jinaýat jogapkärçiligiне çekilipdirler. Ýurda stomatologik enjamlardyr medikamentlary Eýrandan, Orsetden we Hytaýdan getirilýärdi. Diş lukmanlary aýratynam Eýrandan bu hyly haritlaryň has köp getirilendigini görürler. Aşgabatda habarçymyz Murat Urwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, Türkmen paýtagtyndaky medisina haritlerini satýan dukanlarda dören bu ýagdaý barada siz näme pikirde? Şeýle ýagdaý siziň ýaşaýan şäherdir etraplaryňyzda hem gözeýilýärmi? Bu baradaky maglumatlaryňyzda, garaşlaryňyzda biziň we dinleyijilerimiz bilen paýlaşyň. Biziň medpuot email belgisi gmail.com email adresimizde haturadyň. Habarlar günlük programmamyzda Lewap welaýatyna değişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Lewap welaýatyna öňkü dünýä bazaryň göçürilmegi netijesinde mundan bir aýa golaý wagt öň açylan Türkmenawadyň täze bazaryny aljylaryň azdygy habar berilýär. Maglumatda Türkmenawad şäheriniň merkezinden 20 kilometre golaý uzakda ýerleşýän bu bazary gatnaw edýän awtobuslaryň hem sanynyň azdygy aýdylýar. Türkmenawadyň täze bazarynda aljylaryň azdygy barada Lewapda habarçymyz Osman Halif maglumat berýär. Lewap welaýatynyň administrativ merkezi bolan Türkmenawad şäherindäki täze gurulyp ulanmaga berilen bazarda egin-eşik söwdasyny edýän Gülsere indi 3 gün bäri ýekeje haridynda satyp bilmendigini aýdýar. Ol öňkü dünýä bazarynda her gün keminden 800 000 manatlyk söwda edýän ekeni. Gülsere onun sebäbini bazara gelýän aljylaryň azdygynda görýär. Şäher merkezinden bu ýere gelmek üçin 20 kilometre golaý ýol geçmeli. Özem merkezden bazara göni gatnaw edýän awtobus ýok diýerlik. Täze açylan 16-njy marşrut boýunça gatnaw edýän awtobuslaryň sany bolsa az. Türkmenawadda döwlete degişli ýeňil taksi, marşrut taksileri ýok. Hususy ulagynda kire edýänler bolsa bu aralyga gymmat alýarlar diýip Gülsere görüň berdi.
Sayad etrafından bazara gelen öý hojalykçy Zenan bibi bahalaryň gymmatlygyndan nägile. Ol sentýabryň başynda dünýä bazaryndan 3-nji klassda okuyan oğluna gyş üçin ýyly kurtkany 30 manada satyn alypdyr. Bugün 1-nji klassda okuyan oğluna edil şol kurtkadan 2 ölçek kiçisini 50 manada almaly bolypdyr. Bibi bazar bolýar. Ondan nyrklaryň ütkäp durýandygyna düşünýärin. Ýönemen täze bazarda nyrklaryň diňe galýandygyny gördüm. Diňe bir egineşikden, ayakkap, gap-gaç, beýleki hojalyk harytlarynyň da bahalary galypdyr diýdi. Dünýä bazarynda kölen deňeşdirende täze bazarda bahalaryň gymmatdygyny telekeçi Zenan Gülsere de boyun alýar. Onun pikiriçe, bahalar satıcıların özleri tarafından kaldırılıptır. Sebebi, özlerine berkitilen täze sövda dükanlarına zerur mebelleri, gerekli encamları satın almak, oturtmak onların öz gerdenlerine düşüptür. Sövda orunları, tekçeleri bilen bağlı dayağda şeyle. Onson köp sövdegerler, şol çıkaran çıktacılarının övezini dolmak için satyan haritlarının bakalarının üstüne koyarlar deyip Gülseri düşündürdü. Täze bazarda alıcıdan satıcı köp diýerler. Onun sebäbini bolsa, bazarın epesil daşlykda ýerleşýändigi, ona ula gatnawynyň ýeterlik dälligi bilen düşündirýärler. Bazar administrasiýasynyň eferde adynyň tutulmazlygyny haýyş eden işgäri bolsa, beýle ýagdaýyň ýeketäk sebäbi bar. O da alıcılaryň täze bazar bilen öwrenişmänligi. Öwrenişseler olaryň sany artar diýär. Onuň aýtmagyna görä, bazarda satıcılar üçin de, alıcılar üçin de zerur bolan ähli amatlyklar döredilipdir. Şu gün dükandır sövda orunlarynyň, tekçeleriň 2000'e golayı, naharhanadır aptaduralgalar, mihmanhana müşterileriň hyzmatynda diýip bazar administrasiýasynyň işgäri belledi. Alıcılar bolsa täze bazaryň harit üçinçiligi babatda da, haritlaryň görnüşleri babatda da, ona barmak için ula babatda da heniz önkü dünýä bazary bilen deňeşdirende gaty bärden gaýdýandygyny aýdýarlar. Habarçymyz Osman Halifiň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu mesele barada öz pikir garaşlaryňyzy ýa-da öz ýaşaýan şäheriňizde gözüňize ilýän şuňa meňdeş wakalary, maglumatlary biziň we dinleýijilerimiz bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň Moskwadaky telefon belgimiz 7-926 236 04 55 jaň edin ýa-da SMS ýazyň. Mälim bolşaly Türkmenistanyň bazarlarynda dünýäniň ençeme ýurdundan alınıp barılan haritler satylýar. Biz Facebook we Kontaktdaky sahypamyzyň okuyjylarynyň siz Türkmenistanda haýsy ýurdun haritlaryny ýykyn edýärsiňiz we näme üçin diýip soradyk. Häzir okuyjylarymyzyň bu soraga galyran jogaplarynyň käbirlerini siziň bilen paýlaşmakçy. Facebookda Sayfullah Muradov adly okuyjymyz meniň üçin haritlaryň tapawdy ýok. Iň esasy zat hili gowy bolsun diýip öz teswirini belläpdir. Kontaktda Ataş adly okuyjymyz bolsa Türkmenistanyň haridinde hil ýok diýip teswir galdyrypdyr. Emma bu okuyjymyzyň aýdanlarynyň tersine Gurban Niýat adly okuyjymyz Türkmenistanda öndürilýän haritlaryň hiliniň gowdugyny, hatda Russiýada 20 ýyllap Türkmenistanyň polisiýasyna ulanan ýaşaýja duş gelendigini aýdyp bu barada şeýle ýazypdyr. Hiç ýurdunky Türkmenistanyň kyça ýok. Özümizde öndürilýän haritlar bazarlarda dolu satyldy. Özümizde paxtadan öndürileni endamjana ýakymlysy durka hiç kim özge ýurtdan getirilen sintetikany satyn almaz. Türkmenistanda öndürilýän geyimleri ýyrtjak ýa-da tozdurjak boluň üýtgeýärmi, hiç sadam bolanok, men şaýat boldum. Russiýada ýaşy 50-den geçen mollim bilen söhbetdeş boldum. Ol, men Türkmenistana barymda Türkmenistanyň öndüren polisiýasy bilen geyimini satyn aldym. Aradan 20 ýyla gürrüňsiz geçdi diýdi. Gyzym şol geyim bilen polisiýanyny näçe gezek ýuwdy, emma şol polisiýa bilen geyim entek hem dur diýdi. Görýäňmi Türkmenistanyň öndürýän haritlary nähili güýçli derejede diýdi. Men bu diýilen zatlary eşitip öz ýurdumy öňkümden hem has gowandym diýip teswirinde öz garaşlaryny we başdan geçiren bir wakasyny ýazypdyr. Röşen atly ýene bir okuyjymyz hem öz teswirinde özüniň Türkiýanyň haritlaryny satyn alýandygyny, emma azyk ýymit haritlary babatynda Türkmenistanda öndürilen zatlary
alýandygyny aýdypdyr. Hormatly dinleýijiler, siz hem biziň her gün efire giden makallalarymyzyň, maglumatlarymyzyň käbirleri barada öňünden öz pikir araýşlaryňyzy biziň bilen paýlaşyň. Biziň Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyza goşulyň. Bu wagtlarda bizi gözleg bölümine Adatlyk Radiosy ady ýazyp tap bilersiňiz. Adatlyk Radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgalaryny we fotoseriýelerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Adatlyk Radiosy. 1 noýabrdan başlap Türkmenistanda demir ýol, ýolawçy gatnaşyklarynyň ýol kireniň narhy ýokary galdyrylyp, otly biletleriniň bahasy 60-70 göterim töweregi gymmatladylypdy. Emma ýurtdan gelip boşan maglumatlarda demir ýol, ýolawçy gatnaşyklarynyň ýol kireniň narhy ýokary galdyrylandygyny aramazdan otly biletlerini tapmakda henis hem käbir bökdençlikleriň bardygy aýdylýar. Bu mesele barada Ahal welaýatynyň özüni Şeker Sultan diýip tanıştyran pensionerden Türkmenistana habarçymyz Sultana Çelwa verdi. Türkmenistanda ýolawçy otlaryna hem ýeşe bilet ýetmejiligi barada kän gurrun edilýär. Ine ýakynda 1 noýabrdan ýolawçy otlaryna biletleriň bahalary galdyryldy. Şundan soň bir bilet ýetmejiligi aradan aýryldymy ýa-da şu bilet ýetmejiligi integam ýete duýulýarmy? Aýrlanok, barýan bilet ýok diýerler. Onuň poý uğruzak bolanyna da eýen bilet çykarýarlar. Aşgabadyň özüne şeýdýärler ony. Başga ýerden naý hiç şeýle zat gözlemeler. Paýtagtynyň özüne sonýaly. Şol gündelik tatylan biletleri ýerden durup alyp bolanok. Ýerden durup aradyk berýärler, eýem ýok diýe. Ana soňam poýda min ýangam kä halatlarda poýuňy boş. Bileden fasylmaya hiç adam edilenok. Galýar biletler. Poýdyň boş diýäňi. Şu poýdyň içinde oturmaga ýer taplanok diýen adamlara da doşýar. On ýaram bolýar. Poýda sazalyn uruny dolup oturýarlar. Kä halatlarda on ýaly bolýar. Kä wagtdan boş gitýär. Ine şu bilet bolmadyk ýagdaýynda ýol biletler bilen pravatnikler bilen nähile ýalaşyp gidip bolýar. Ay, bir canım oğlum diýip ýalwaryp minýär. Onuň o biletden aram bir 5 man çykyrsaň oňa bolar. Ýolawçy otlaryna biletleriň narhynyň galdyrylmagy ilat köpçiligine nähile täsirini ýetirdi. Wagt kynrak düşýär bolyny. Onu da näme? Halk näme? Halk ýalaşýar da, gymmatrak görýär. Haýsy da arz edip durjak. Arz edende neçe çykar bilen aklar. Tölen aksonda. Iki ýakaçyklar bolyny, olaram netije alabilen aklar. Nähile pikir etdiňiz şu biletleriň şular ýaly gymmatlamagyna döwlet ýolbaşçylary nähile garýandyr diýen şu näme üçin narhlar galdyrylýar. Soňa düşünebilen dakda. Näme üçin galýar? Men bilemok. Şol 5 ýylyň satylýan kassalar täze çoğulda gurulan avtomendile geçirilipdir kassalar. Şoňa nähile garýan. Wagt ok çoğuna gitmegem kyn. Haýsy maşyn gidýänem bilmek kyn. Gatada solup durdy. Ýöne şeýle gowurulyp durabykdy. Gatgowy. Hyzmat edislerin gowuly tasta. Demir ýol kassalarynyň şöýle geçirilmegine näil garýaňyz şol indi awtobus üçin şu tadan minip bolýar. Ýa-ni demir ýol kassalarynyň şöýle geçirilmegine halk nähil garýar. Wagt kynçylyk durdy halka. Çoğuna gidip o demir ýoly minjaklar uňa barmaly. Gaty ters boldy halka. Şöňe kassalarda bilet üçin töleninde artykmys üstüne alınýar diýär. Kassalar şu 1 manat 2 manat artykmys alyp galýar diýilýär. Teňe asyl ýok, gaýtaryp teňe berilen ok diýilýär. Şuňal fakatlara ýüzüýüz bolduňyzmy? O teňe bolsara beren aklaram. Oňa gurrun ýok. Kä halatlarda 1 manatdan kem berýärler. So kassada bilet aramyzda. Bir safar çyksa teňe gaýdyp bermeli. Sona gaýdyp bermedi. 1 manat alsa da 2 manat alsa da bilet alyldyk. Rabibi. Aşgabadyň kassasyna sonýaly. Başga ýerden aýyp däl ol. Onuň sesini çykarman alýar. Bilet alsa bolýar.
Türkmenistana habarçymyz Sultana Çelwanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, siz öz ýaşaýan sewetingizde otly biletini satyn almak meselesinde bökdönçlikler bilen ýüze bolýaňyzmy? Öz ýaşaýan ýeriňizdäki ýagdaýlar barada bize gurrun beriň. Biz hem halk köpçüligine ýetireli. Biziň medbuat email belgisi gmail.com email adresimizde haturadyň ýa-da Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaň ediň ýa SMS ýazyň. Şeýlede biz azathabar.com web sahypamyzda Aşgabadyň Parahat 7 mikroraýonundaky ýaşaýyş jaýlaryň töweregine uly gowrumly jaýlyklaryň emele berip başlananda onu görkezýän fotosergi çap etdik. Sizi fotoserge tomuş etmek üçin azathabar.com web sahypamyza syýahat etmäge çağırýas. Web sahypamyza turkmenistandan.org arkaly girip bilersiňiz. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar güneligi programmamyzda geçirip oturýas. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sähra alyp bardym. Saatlary kesmeden soň gepleşiklerimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.